Oğluk manyığınıştır verin. Oğlanlar köp sağ olun. Toya sağaman soğuduk. Eziz, bu ne emettin oğlu? İşe gelen gel kıvın oğlu olin? Öňe medýan zadym. Öň nirde etýänem bolsaň arzuwy ýolla edilen ok. Öýüňde etýän näsiň şu hereketiňi? Gahary menden çykarmadan onuna äre çyk. Mekan gerek gel. Ediz. Geleyberik. Utonoň okmy erkek bolup şolar ýaly urun etmäne. Kimin haçan ölün, kimin haçan çykmalygy saňa galmynny? Maňa galmanydy şolar ýalyň gürüňi çekmeýän o men. Dereksiz oglan ekeniňe. Doğruda amşan çeýlap daş ýurtda näme edip gelen belli däl oň. Hudaýdan gorkunyp öz maňlaryňa haçan kimin ýadaljagyny bilýärmi sen? Bar gözüm görmesin seni. Selvi, üns verme ýaş oglandyr daray. Ýokla mekan. Hemme zat gowy. Oňa etýäniňem janyba. Selvi. Edil erteklerdäki ýaly bir günem söwüşmän bagtly ýaşarsa diýiljek däl. Bolu bilse köpüň biri bolars. Ýöne hiç wagt beýwepalyk etmejegme, aç şor etmejegme, köpçülükde kemsitmejegme we hiç kime kemsitdirmejegme söz berýän. Aňa durmuşa çykarmyň. Wah, bu saady. Her kimi bir ýatlamalar alyp gidýär. Ýöne ählisiniň täze ýatlamasyny alyp gidýär. Mende bir pikir bar. Gelin kemmemel. Sağalymyzyň täze ýerine gidelim. İlkinci nokta.com Yedi yaşımdı, yadıma düşen hayat bana gelipti. Hava soğuktu, on gün yaradı. Aydan koşkularım on gönlüne yaradı. Olup yadım arzularımı, aydımlarımı. Çekim çalıp sadını, alıp tut barını. Ayıl babadır. Her yerde ve her
göz bilen garaşa dediler. Ayıl babamına bu täzeýän şartlyk paýlasyn. Heraya bu täzeýän bagyt paýlasyn. Heraya Ayız baba gelsene, arçakmydy görsene. Bir goşgyjyk aýdaýyn, sowgadymy bersene. Diýmesem sowgadym bermejek ýalydyň. Hemme da şogaşga baglydy. Gurlap bilmezem sen hakda goşgulyň ýatym bilýärdim men barsyny. Açaň elip sen açaň aýdýardyň. Seni görüp bilmän ýatyk galýadym. Tütse çykarasa nädip sygýardyň? Suwgulyň öýmedi nädip tapýardy? Nädip halsaňa sygýar sowgatlar? Nädip barýasaňa hemme haklar? Men näho ayız baba, maňa da gyzykly şu zatlar. 1 2 3 Arçamı suğla taç Tedece yıllı gönlünü aç Körün şu at dükkan saçan Sebebi ortada dolu saçan Ayız baba dinle menem ayçan Men gönlüm açık sen gelin açık Yönü sana birce sorugum var Ne biçim tamısı yelin açık Bu tezeyen Dostlar salam, şu gün tırtayadına. Dostlar salam, şu gün Arzu Yolu bilen bağlanşykly gijijek serial görnüşindäki şu rol ýüklemegim soňkusyny ýazdyk. We şu sanymyzda 2 tane personaj gowuşýarmy, gowuşanokmy ony häzir aýdyp biljekkä özüňiz netip bolsa görersiňiz. We sag bolun, taňary ýalkasyny şu wadaşyny görünmüz üçin, gollanyňyz üçin bunu etjek bolum etmedik göni. Bir näçe bölümi uzalyp gitdi ol. Sizin her biriňiziň ýüregiňizde täsir eden bolsa, işimiň ýerine düşenligi diýip hasap edýän. Nisip bolsa, ine zaвершающий final gelýär. 2 tane personajyň bir ekmegini isleýäňizmi ýa-da aýrylanyny isleýäňizmi? Şeýlerak dostlar we bir näçe sizin sorawlaryňyz bolmaly. Kän ýerden gaşakdan mobil wasily bilen nähil sataşdyňyz, näçe ýaş ara tapadyňyz we nähili gatnaşykda o zatlara mehip bolsa bir video görnüşini çekip özüm berjek. Selvi Babilova Şeýlerak aktrisa, üçinem Yalan söyle. Olar ýaly demeden. Men şular ýalja köwünüm ma. Mekan Akkaýew. Bir kolxoznik oglanjyk. Näçe o sözler gitme. Gitdi. 2026-njy ýyl at ýyly ýetip gelýän täriňiz gutly mübarek bolsun. Her bir ojakda arsgal bereket, döwlet çağıjyklamyň gülküsiniň ýanglanyp durmagyny, şadyanlykda, rahat durmuşda, gowy günlerde didarlaşmak biziň hemmämize nesip etsin. Janyňyz sag bolsun. Toýlar toýlaşsyn, janyňyz sag bolsun, mehribanlar.